Ýalňyş göreňiz akgyryp şu Aýmelek ertiriňiz haýyrly bolsun gowmy ýagdaýlaryňyz Miluş Turduňyzmy sag-aman Düýnem babasyna neme meni şikaýat edýär ýagny babasy diýýär näme üçin diýýär ejeň ýanynda ýataňok Näme üçin başga ýerde ýatýan ýa ýüregim gysýa gidesim gelenok men beýdip durmaň men Mähri daýzalaryna gitýä ýa Güläleklere gidýä garaz şolar ýaly şony aýdyp berýä düýnem babasyna garaz gepiň gysga sizem soraýaňyza näme üçin seň bilen bolanok diýip ne-de öýüň içinde näme etsin bu çaga aňyrda çaga bar bir topar şolar bilen oýnaýa zat etýä garaz Gepiň gysga ýeri bu gün gowy nahar iýmäne gidýän. Nesip bolsa gideýin häzir biraz ýuwunaýyn, suwa düşeýin, zat edeýin. Siziňem inşallah günüňiz haýyrly geçýändir, gowy geçýändir, rysgally geçsin Allahjan. Ýüregiňizde beslän arzuwyňyz bolsun. Agy Aýmelek! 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 Toba etdim eý. Biz-ä kiçikäk şeýdip dagaýyny ýataýaýyn-la. Aslynda çagalara bara neme edýäsmikäk diýýän. Biz görmedik, bu görsün. Biz ýatmadyk, bu ýatsyn. Biz hany biz ýaşamadyk, şu çaga ýaşasyn-aý diýip özümiz şo meslegi berýäsmikäk diýýän. Siz pikiriňizçe nähili? Men şony pikir edýän meselem. Aý biz oýnamadyk oýnasyn, biz almadyk alsyn diýip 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 aslynda çaga ters terbiýe berýäs. Bu gün agşam Gülälek bilen gürleşip otyrdyk da welin. Men Evet, Aýmelek. Aýmelek gowy görýär şony çagajygym. Eliňizi bir pysytdan gördüňmi gyzym? Bir gezejik şeýtdi. Ondan soň sen köpürçükleýşini aç. Oý sen geýnen bolşuňda. 40 manat bahasy bar şuň Aýmelek. Bilmeýänler üçin aýdaly. 40 manatdan 500 milli içem kremli. Krem bar içinde-de antibakterialny çaga uly kiçi tapawudy ýok. Hemme adamlar ulanyp bilýär. Hemme ýerde-de satyşlarymyz bar. Hällämi gyzym? Arkaýyn alyp bilýäňiz. İsteyeceğim nerede benim? Şunda gyz, ýürege düşdüler. La yzyňy ýap, yzyňy ýap diýip ýapjak gel. Göresiň gelmese geçip gidiber. Şuny gutardyk paçti bärde 100 ştukmy, 100 ýa 100 ştuk ýa-da şoňa meňzeş galypdyr. Türkde bar weli indi ýöne geler nesip bolsa ýakynda inşallah. Ene gözalty nemämiz näme şo. Şul göge garşy däl eken gökler aýyranok eken biz filtr çekýän şu wagt. O zat nämedir ol gözüňiziň çişi ýygyrt şoňa meňzeş ähli zada ýygyrdyny ýazmak bir hili. Görün seret çalaňyzda-da ýylpyldap durýandyr şeýdip. Ýa-da tutup görkezeýin. Ýalpyllaýar-da, göni gözüň aşagyna bildirýär-de. Ondan soň diýjek bolýan zadym şolara peýdaly, ýöne gögüni zadyny aýyranok eken. Habaryňyz bolsun, 100 manat bahasy bar, türküň bahasy ýadyma düşen. Merhaba arkadaşlar. Bugün Aymelek e, Aymelek ürünlerini deneyeceğiz. Anne, Deneyeceğiz mi? Denemedin mi hiç? Deney Biz geýindik. E, denedim. Bir daha deneyeceğim. Ben de giyindim. Haýsymyz owadan bolupdyr, ilki şony soraly. İkimiz de. Ay jany balam. Doğru diýýän. Ha, gözalty aslynda sana olmuyor ama neyse bir seferlik olsun. Aslynda sana bolanok balam. Ben neden sürdüm biliyor musun? Hı. Gözümün aşağıları pişti. Pişti? Nädip pişti? Piştiği için çalın. Biram näme diýen gyzym şuny? Şu näme diýip öwýär? Parfüm. Ya hayır. İki fıs. İki fıs ya iki fıs süreceksiniz. İki fıs. Bir de güneş kremi. Evet. Azajyk çalýaň diýdiň he. Hı. Nasıl? Güzel. Güzel mi Azıcık kokusu? Ayaklarıma da sıkayım. Hany sen iki fys ýeterli arkadaşlar diýip. Şu bahasyny bilýäňmi? 150 manat. Sabun bilen bile. Gaz. Kokusunu alıyorum. Kokusunu alma bak. Dur aslında vücut içinde. Vücuduna sık sıkıyorsan. Bak. Görüyor musun? Yüzümde krem Kirli. Tamam kremimi sürüyorum. 150 manat. Hemme zatlarymyz 60 üf ne kadar çok sıktık. 64'lük, 60, 98, 88 ya da 61'lik, 61'lik, 83, 83, 87. Optum jygyllyk hemme welaýatlarda. Eneli gyz ikimiz bir-birimize zat dakyp oýnaýas. Tak gyzym. Bilgeşleýin etdim aýdam batyrym bolup aýdakça. Tak tak. Ýo dakgaýdym boldy indi. Aşkym tak kız. Neyse ikimiz şun ýaly broşkajyk dakalydyk. Eneli gyz ikimiz meňzeş. Aýmelek sen dakdyňmy? Ha, ene. Indi Melewka-da dakýar häzir. Ýapyşyp gidýär. Filtrimi al. Çykdykda ikimiz. Aýagyňa diýdim, şypbyk geýme diýdim. Golja geýinipsiň, wagtlaýynam golja geýinipsiň özüňem diýdim. Crocs bu, Crocs. Bu şypbyk däl, bu Crocs diýýär mine. Ýeni moda. Täze moda diýýär bu diýýär. Neme diýýär, şypbyk bolanok diýýär bu diýýär. Kim diýdiň ady? Crocs. Crocs. Crocs däl, Crocs. Crocsmy? Crocs. Crocs. Aha. Ha, iyi. İyi, iyi. Atşko gelipdi. Salam. Seni akyl batyr diýdiler. Şey diýdilermi? Menem Ana eýýäm diýdiler diýip başlady bak. Men göni bilýärdim. Toý güni eýýäm şu 30 ýyl kaýyt gördi. Benim toýda kan ben bilýärdim. Küçük eken. Näme diýseň adyň akylym? Kemal. Kemal gördüň dämi? Görýäňmi? Diýýän, jaň et diýýän, yrtaraýa, jaň edip. Näme diýip? Jaň et, sen diýýän maňa jaň edeňok, näme üýtgediň uje diýýä, ýanyňdaky jaň etme diýýän diýýä. Kemal eşitýäňmi eşitmedik siremi? Arada goýan soraglaryňy goý diýýä. Mesele-de. Şeý diýýär. Näme jaň edeňok, öýlendiňde ýitdiň diýsem, ýok ýanymda adam bar, gowy dämi siz zat diýip gromkyda aňyrsynda şeýdip otyr. Şon ýaly boljagyny biz bilýärdik ýöne. Şeýdip zat etme. Çynlar aýtýan. Ejemiň kälak. Çyna? Çynlar-a. Goýsana. Aý, düýn maşyndan daýy degdi ol. Eý gögeräýmesin onnoň bakar näme diýen. Çytaýyn diýýär, gögerse häzir men nädip düşündireýin diýýär, täze öýlenmek diýýär. Agzynyň üstüne ber-dä. Indi öýermäli. Indi öýermäli. Ýa bolýa ýa gyýylar barýa. Şundan gorkman ýaşasa indi öýermäli. Öýermäli. Indi öýermäli. Ýöne gaýrat et. Ýöne çagaň ýüzi solan ýaly bolupdyrmy ýa maňa şeýlemi? Garaltdyrmaý. Gyzym şu bir öň kazaçka daýa meňzänok gerek. Owa kil alypdyr. Kil alypdyr. Goýsana. Aýdym bar açylan güllüm soldurdym. Ay öýlenipdir diýjegim. Düşýäňmi? Hurma täze girilen nahar. Ýalama. Batyr senem iýjek bolýaňmy? Menem iýjek bolýan. Dagy näme üçin çagyrdyňyz meni? Şoň üçin näme? Ýöne hiç iýmem bar. Oňa seret däl onuň. Üýtgeşik zatlar. Hä. Tagam barlap aýtýar. Türkmenistanda başga kafelerde men ýok diýip bilýän. Ýok, ýok. Ýok gerek? Men düýn agşam biri goýanyny gördüm. E, etipdirler-aý diýip begendim. Kim goýupdyr? Yklym. Yklym agşam yk goýdy. Toý kesdi bar. Hä, biz hurmaly ýerlerde. Ha, bärde, bärde. Şo-da bizde diýjek bolýanlar. Biziňki bolaýypdy indi bu kafede. Bolýa daway. Eşegimi çalşaýyn diýip öýe geldim şu wagt. Ene. Nurbike köýnek geýip. Men o gatow geýýän, pillije her hiljek. Ene. Hemişe soraýaňyz, nirden alýaňyz, nirden alýaňyz diýip. Ine Nurbike ugratýar maňa şeýdip. Ine nomer 1. Her hili görnüşi bar. Nurbike nomerini alyp galyň 63-lük 63 08 90. 63-lük 63 08 90. Ine. Seret gowja hä. Owadan gatowa bahasam arzan şulaňňy. Akkuratnyja-da dikýär. Sag bol Nurbike. Ana. Hemmesini çykarman geýen. Indi bulary görersiň. Günde egnimde bardyr ine şuň sarysy zady. Ine Nurbike şu. Ana. Gowja. Owadanca. Sag bol akylym. Nurbike. 63 08. Bir zat aýdaýynmy gyzlar? Seret. Şul ştapl hä materialy bolýar, ýöne ştaplyň o bir ýumşak bir hili endamyňa kondisioner geýen ýaly bolýaň-a bir hili. Şon ýaly materially bu nirden alýaň Nurbikam sen? Ýöne dik durubam görkezeýin diýdim-de. Bir egnimdäki dur şuny şu tak goýaýyn, bula egnimdäki. Boýum göni özüm edipsiň sag bol gyzym. Saňa ýalkasyn daş bolup dur boýjagazy. Ine, seret. Bul hem ýene bir görnüş. Nurbike ýaşajyk telekeçi gyzymyz, akyl gyzym meň. Malades gyzym saňa. Ine. Seret, bu-da uzyn, uzyn boýdan görkezýär. 63-lük, 63 08 90 telefon nomerleri. Birki ýerde-de ýerlerem bar. Ýöne Nurbikäň özüne jaň etseňiz, dostawka-da edip berýär. Ana. Canım anam, damırda kanım anam, Cennet ayaklarındadır gülistanım anam. Sensiz düşmez yürek, Allah ayırmasın, Kaderin zulmet ile keçer sensiz anam anam. Canım anam, tamırda kanım anam, Cennet ayakların gezde gülistanım anam. Sizsiz durmaz yürek, Allah ayırmasın, Hayatım zulmet ile keçer sizsiz varım anam. Şöhretim şanım anam, menimet sanım anam. Hany? Hany? Bir görgüle men şeý diýýän, Köpçülikde biz alty sanak bolýyn, üçüsini alýas bolýyn, ýetenok diýýän. Çagalam gowy gördi diýýär görgüli. Telefonyny menem Ejem, görýän-de. ejem öýe sarmak kylyp barýar. Iki sany kremi genjeme biri, özi biri. Sakla da wajy. Iý sarma. Gowy.